Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Me Öküz kelle ýyl 2008 baha 180 müň motor 3,5-lyk Muň aýnasy mata etek ama maşyn. Açyk maşyn. Açyk gören. Oňşuk bar munda. Oňşuk bar o. Start stop my? Näçe geçenmi? 130 geçen probeg. 130 ha? Kana geçmedi 130. İşleri. Maşyn nireki? Maşyn Aşgabat. Köne. Ha sen köne ruçmy? Maşyn. Üçünji aýdan ne? Näme çykdy acaba munyna? Degim ýagdaý näme bu? Degim bir krelle çalsın. İki krelde yok mümkün. Krelle çalsın. Şimdi nerede derken ha? Kapağı masa demetin görkezen. Onun otla sesini eşitelim. Vanusun sesi yoktur ha. Vanusun gowy? Da şu maşyn barmy maşyn eken. Bu maşyn. Şimdi buraya. Şu üstünde bir irke yok da. İki krelini kapattı yok da. İrke. O krelde var mı ya? Hmm. Bir kapattı yok sana bir irke. Daha 180 mi? 111 belli kesin. Android E? Hmm. Ya bular pul bolýandyr da 3 ýarymla. Wow, çykyň. 580 bermedi dur litiçkany. Maşynkan dostlar häzir bir çek bildigimizden çekeris. Eýler çekdirse. 580 diýär. Aljak bolup duran. Nire maşyn? Maşyn. Aşgabat maşyn. Wow, çykyň 2002. Baha. 650. İşleri. Hadi görüp berene ýyl ýerine öçürip dur we 2001 2002 däldir we. Oňuşuk bar diýip 600 dan berjek. Maşyn erbetden bir gapyda bir köy ýokdy. Şu gapyda bir köy ýokdy. Şunda yok da. Çalışılan şuradan şöyle becerilen yine. Bir yandan şöyle Ha şu üstü becerilen de. Ha şu da aydın görüyor. Becermişler ha. Şöyle becerilen. Bagaja maçany? Açdyňmy? Ha, ortany? Näme zat? Pribora zat eken ha. Sesini eşideleni? Maşyna erbet däl eken. Nirde eken motor? Maşyny. Görmäni maşyna erbet däl eken. İki motor. İşleyiş. Çay yani ýen elektrik pribor eken. Hani 580 geçipdir da 586 müň. Biraz rahat var. Ay usun ýitir bolsa yrly goý gowy işte. Gep ýok. Ýagy sag. Motoram ýaga deň. Gazançy näme? Gowmy? Ne çykyp çekýän işledini. Aý swişe bir owada ne diýdi? Maşyny erbetden görmäne ýöne. Helleň maşynyny häzir bir çekeläp göreris. Ýagny bir maşyn aljak bolup ýördi. Şonuň üçin kän maşyn çekilmedim bu. Ýa çekildiğinde çekeris. Şoň maşyn görüp geçse. Häzir çekeläp görerin näçe bolar. 600-e ahyryn meni etip berjek ýadyňa goýup berjek hadi. Bir ýere çekip işleden ak maşyn. Buna kimden dala? Pasport açyk neme edip bilýärmi? Gije süret ýakyp bara, kap-garaňkyda. Gazy çykyp. 600-e adyňa goýup bereýin 600-e. Ahyryn meni eden. Kimiňki? Tek basurdunu gördüm. Erbet maşyn. Aljak bolsaň nomerini belläp geçer. Özüň habarlaşarsyň. Motor harap bolsa bir eken maşyn. Morda barýan şu dakýa. Ha o çalyş motor çalşylardan alyp goýam. Radiator hem ulus ekenmi? Gyzmaýar maşyn kän. Gyzmaýar, Uly radiator. Üçlüňki al şu. Aşa. 600-e adyňa goýup berjek diýip maşyny. Görmäli elbetde. İşte Nexus 1 var. Bunu otlanşy. Ýanynda bir ogurdaş bardy, maşyn aljak diýsem. Nerede klip da dokat tutulidri. İşte. Maşyn erbet däl. Bir maşyn mazar pasti boşarlady. Daha maşyn görjek bolup gije galdyk, yani köp maşyn çekip bolmady. Nesip bolsa öňümizdäki bazar çekeris. Häzir şu etraba baransoň bir tane dut kemirem bar, şonam tamakarda zady goýulmadyk, şony çekmeli. Nesip bolsa onuň videosy geler. Agza boluň, like goýuň. Güzel kanala video gelip durur. Traktor zada ýok. Belarus traktor zada ne sorap durup ýatyp dururlar. Bazarda ýokdy. Gelse çekersin nesip bolsa. Daha sonra. Köpugurly bazarçy. Boldugynan çekişdirdik maşyn galan iki bazar geler maşyn. Howa da gyzyp barýar. Soğulup barýar bazar sagadam 2 bolup gelýär. Gije de galdyk biraz. Şu wagt Aşyk bazarynyň gelip durşum, entek şu etrabın özüne geldim, ýani obada gitmeli. Maşyny goýup tutdum etrapda şu wagt maşyny. Alyp gelip häzir internet kafe onda. Şu wagt ýükläp gideýin itdum, şuny düzüp. Onam 16-sy. 3-nji aýyň 2025. Köp maşyn alyp bolmady ýa, dost oglan maşyn görüş diýensoň. Şoň ýanyna gezip ýörensoň. Oňa çöleýem sagat 2 bolup gitdir. Bazaram gün dargap başlady. Nesip bolsa öňümizdäki bazar Könäki açyk görerin. Ondan soň ýene Daşoguz howa gowulaşyp başlady indi. Beýan Aşgabat tarapa-da geçip başlajak nesip bolsa. Hä biz bilen galyň nesip bolsa kanala köp video gelip durar. Toýlaram başlar. Göreş zadam gelip durar. Hoş sag boluň. Işiň ugruna bolsun. Arazalaram kabul bolsun. Hemmäňki tutýan orazalaryňyz. İçinde erbeträk kommentariýalar görüp otyryn ýazýarlary. Gelip şonda da meň videom görýär-de. Özüň utanmaly da gelip meň videom görýänçäň men bir boljak bolamak, şu öz bolşuma görä boldugyndan video zat çekip aýyryn. Bäş barmakda näle hemme deň video çekip standart hemme meňzeş bolup bilmez. Halan adam gelip wideosyny görüň ýutubda millionlarça adam bar wideo çeken. Halamadyň gelme görme. Halasaň görmeli-de. Gelip özüňi tanat gitip er, erbet komentariý ýazyp ýörenden ýene. Biderek bir bloga gidip ýöreňden-de. Dost oglanlarym komentariýada düýnki sene komentariýasyny belläpdir. Du tabalonymy ma 2003 mi 2004 mi şu töwerek wideosyny çekip ber zat diýip nomerymy sorap wideoda nomerymy belläp geçdim. Şu nomera imodan ýazýaňyzmy jaň edýäňizmi Şu etrabyň territoriýasy bolup basyp çekip bereýin. Özüňiz gelip bilseňiz etrapda bir boşrak ýer, sport mekdep ýene öňürägi boşrak ýer çekmäne oýrarak ýerde çekip bererin. Häzirem nesip bolsa dut kebir bar. Tamakarsa zada goýulmadyk, içi koža zat. Şo dutyny çekip berjek. Ony ertire düzüp ýükläris nesip bolsa. Motor bar. Motor soraýarlar bar. Nesip bolsa motoram gelip başlar. Indi sezon geldi-de, ýaz sezon. Motorlaram çekişdirer nesip bolsa. Biz bilen galyň.